آیا شما علمای محترم ترکمن صحرا نمی توانید بدون پخش فیلم علیه یکدیگر با همدیگر به صورت دوستانه نشسته و اختلافات فیما بین را به خوبی حل و فصل کنید؟ Hemşeler ki o-da şu gürrüňde şeýle. Şu gürrüň maňa gerek gürrüň däl şu wagt. Şu gürrüň şu wagt men berjek bolup üç aý bäri men şu kitaplaryň üstünde başardym ora ýykylgyly. Şu gürrüň men Henefi mezhebi bolup açyklap bereýin. Sebäbi nagadyr bize zähmet düşýär şuň hakynda. Fakat Allah razy bolsun diýip sogap hantama bolup şu zähmet çekilýär musulman dogan. Biz gurulýan sidiň hakynda aňyrsynda bir gürrüň bar onça. Ýani adylana, munsyfana biz gyzabat edeýli diýip. Ondan sonra-da Bi siziň aýtýan gürrüň mantygy gürrüň. Baryp gürrüň edip, şuny açylyşypda CD gurmany bir özüňiz az aramyzda afa-safa bolsak gowy daşy. Ussatlar bilen gürrüňdeş bolduk, şägirtler bilen gürrüňdeş bolduk. Anamini muhtelef, başga ýerden ussatlar gelip gürrüňdeş boldy. Emma hemişe sukut. Ýa iddia edýärler biz henefi, ýa bu men edemak, şägirtlem etýär, falan etýär. Men wezde sen diýdim towhid sabyt etjekmiň, şirki sabyt etjekmiň, bedat sabyt etjekmiň? Her bir mowzugy ki sen isleýäň, Lisany gowmy türkmen sähra, fykhy henefi, geçi henefi mezhep bize kafi, şuny biz tutaýly diýip aýdamda-da, şu bir bir açykçylyk berdim, başga bir mezhebe gitmeklik, mezhepden çykmaklyk, ýa öz adyňa gaýry mukallit biz selefi diýip, şu bir şur-gowga etmeklik musulman dogan ehtiýaç ýok şuňa. Porum-porum biz düşündirdik musulman dogan. Emma mütäessifane düşünýän ýok. Düşünýän bolsalar ilerlekem şu jadwelde şo ýazylmaly däldi. Elbetde ýene bir sorag bar. Sorag şi, şi zatlary CD gurmanjak, kepsiz gürrüňsiz, öz araňyzda heledeňizde bolmaýan, baryp gürrüň etseňiz, tagsyr tagsyr bilen oturyp gürrüň etse, ulamalar bilen oturyp gürrüň etseňiz, gürrüň edipde şu gürrüňi öz araňyzda hel edipde şu forum CD gurup, aleýhiňe yhtylaf döretmeseňiz bolmaýarmy diýen bir mantyky bir sorag bar musulman dogan. Awala şuny aýdaýyn. Mantygy türkmen serhet mutassifana yhtylaf öz aňyr başyna ýetigli. We şu CD urmaklyk bilende hiç yhtylafyň artjak bolup duran ýeri ýok musulman dogan. Mundan owal men CD urdum we de kätiller şu form berdaş etýär ki Amallahun nirde dawa bolsa öwde. Kep gürrüň bolsa öwde fakat oň hakyna äleyine CD urup muň hakyna CD urup şu form barahym bir gowga turzup beren adammyka diýip güman edipdir musulman dogan. Bijje gürrüň ýok we de men hulasyz aýdaýyn. Seýfiýaň hakynda men CD gurdum. Näme diýip gurdum? Elletişi, Hormatly Akmäd ahun tagsyr. Ine, Akgalada piri men diýip oty. We munazyrada şo Hudaý bendesine edildi. Menber Akgaladan, Jymgadan, Jymgaň menberinden bişeref tebligyla biziň jawallarymyzy gümrah etýär, falan etýär. Agzyndan gelen şo zady aýtdy. Men ýokdum, soňra habar geldi. Hop, wagtyky Bizde adymyz bar, abraýymyz bar, Hudaý üçin zähmet çekmek niýetimiz bar. Özümiziň henefi mezhepligimize ýarym ýar şekimiz ýok. Gelip-de şyparym ýamanlap dur. Seň wagty adyň abraýyň bolmasa, meň wagty adym abraýym, wagty ki meniň goşulyp beren jamaatym, şahsyýeti ziri suala gitse, men size aglap-da gürrüň bersem, bu saňa yşky temsa belli bolýar. Şo taýdan biz mejbur bolduk. Men mejbur boldum. Jamaat teblig bu bilen işi ýok. Men jemaat tebligden haryç şuňa CD gurdum musulmandan. O men tebligi dälim tebligi gidipsizim. Ondan sonra geldi inälekem radiodan hormatly tagtyrlaň biri 29 gije şi wahhabiýeti tanymaly diýip gürrüň berdi. Aslan seni öýden çykar ýaly eden akla. Beý diýseň wahhabi, beý diýseň wahhabi, şeý diýseň wahhabi. Halinki nebede penç dersede mesail dediki musulman dogan aýdylýar, şi henefi mezhebe ters. Döştadyny gözläp dursaň, Külli obaň özi seň hakyna şeke galygdy. Dogan-gardaşyň özüniň saňa şeke galygly. Şuň hakynda hem biz mejbur bolup bir açyklamak suratynda, tahajumide-ha, tedafui-de däl, fakat bir tefhimi suratynda musulman dogan CD gurmaly bolýar. Ýa şoňa meňzeş başgaki bir sürü mesailleri bolýar, öňçäk pişgadam bolunýar, şoň mebnasyna görä musulman dogan CD.